Peygamber yaş toyunu gutlak gelen, şeýle kimine agtyk toy gutlak gelen bilen bir wäşilemedi ba. Diňe bir babadayhan etrabyna däl Türkmenistan döwletiminde belli bilen bir ustad ägirdenbel Türkmenistanyň atgydynyň artisti dikkejan ba şeýle kimine potýşan ba eger mümkin bolsa mehriban wäşilemedi sahnamyda şagyryaz ilkinden bir toýmy gutlatanlar onuň soňuna toýmanyň da baratyny gowy sahnalar bilen dowam etberer. Hormat bilen başlana. 5 Kat bir gitmedi al olmagy mümkin açla ha. Ey bilyar o seni aparatırlar. Ha. Sen şey bir yer görkley mesela toydu durun o gaten o. Ey lal bolsana ey. Bolyağım ba. Şu ağan waka wa ken gurlemejek bolgun o. Ağan vaka diýende bir zat ýadyma düşdi ýaga. Hawa. Ağan vaka diýen boli. Aha. Atan vaka atgadan Hawa. atın vaka ýolgadan ipdirler. Könelemdir. Hawa. Sen men näme etýänni? Näme etýän? Ağam vaka öýgadan ýan. Sen adyňa belet buruşuk material alymla ýagdy, şonu aýtjak bolýan. Men Salanys toýa geldik, salanys. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Toylar gutlu bolsun, toylaşsın. Ana şu gün filanyan hormatlanyan dostlarymyzyň biri Annazan. Ay dostumuz diýýäs bergimiz köprek bolansyň. Annazanyň kakady Saragan Peygamber ýaş toy. Hawa ýejendiň Peygamber ýaş toy. Toylar gutlu bolsun, toylar toylaşsın. Elmydama görjeňiz toy bolsun, janyňyz sag bolsun, gül kemraňyz bolsun. Şu ýüzüňizden ýüregiňizden elmydama gülüp dursun. Näme? Pişmede goşulýarmy? Ey biz pişme diýip adama getirmedik. Pişme toýanma diýämi? Saçaň almadyňmy? Yo saçak. Saçak gelmeli o. Şey bilýän saçak gelmeli. Ay bergini bir özel onun saçak geler feray. Balaw sen gutlap gitler berdi bu torduma men görmedikmi? Assalamu alaykum merhan adamlar akşamyz haýyrly bolsun. Sarkaga ak oýun toy gutly bolsun. Allahjan gapyň diýilmi dama toy bolup dursun. O annajan tügülüme ne bäbek toylar gutly bolsun. Anna diýem dagam bir zat ýadyma düşýär. Hawa. Şu annajan inim dostum diýen bolay ýa-da ýaman goloýa getirýän bergen köp bolsa. Inim dostum diýsen ara anna her kim ullu kana adam durýdyrda ýaşaglan al. Ýaşaglan diýen o dostum diýen. Gow taraplar kän şeýle dämi? Hawa gow taraplar kän. Tügüleme bize türkmenlerde ardy edilýär. Näme diýip? Ne akbarada bilýändirler. Şolay ýyl bolsa, sogat jok bolgun, şolay soğuk bolsa ýylatjak bolgun. Hawa. Annajan Türkmenistan tutuşdy. Şeýit ýylatyp sogatyp berene bolan şey. Öýüň soğuk bolsa ýylaty bilýär. Hawa. Ýyly bolsa sogaty bilýär şey. Ey pejem mamun ne? O kantinerde mi zat var pek onu ma ýöz aýbyna oturdy. Uy şeýlemi? Ha, beýle gowy. Tügülem annaň adam gerçiligi ömür gowy. Hawa. Alla näme? Tügüleme. Gowulan. Ýöne şunu diňe öwürsözler aýdyp gidip oturýum. Hawa. Annaň bir erbet tarafamma. Men ona aýtjak ýüzem däl ýeň dedem. Şumur erbet tarapy näme di? Näme? Bergini geçýärler, halif ýaňdary. Bergin geçip göberýärdi. Gow tarapy diýip aýtaw. Erbet o men bergin bermesem ýaty bilem oga. Ay. Ana ardy etdiňmi? Awardy etdim. Uy onu ýene bir aýtjakladym bady. Ýene tügülemi anajanyň öýü gowulan bolan gowuna bagşylanmady ana. Bagtyar janwa. O ne sadanalamy wa. O onu Akbarat janwa tamadamy. O onuň näme Muhammed janwa. Onuň ne şu şunu aýdaýyn ne bedeg var şu bedeg. Hawa bedeg. Şu bedeg çuwa. Hawa. Bedegçi Hemrajan. Hemra hawa. Şu bedeg. Bedeg şunu bedeg. Bedeg ady näme diýip? Näme? TikTok bedeg. Studio TikTok bedeg studio di. Şu mu? Hawa. Eger kime gerek bolsa, jaňa diýäňiz. Hawa saňa. TikTok bedeg studiom kaşy diýäň ol bedegler göni. Ha, göni şunu. Ay gurrun ýok ödüm ýok. Katra kagarňy sen ödüm Hemraňa bir erbet ýeti bar o. Ha, näme? Öýüň bedeg ýaňa. Hawa. Bedeg sana bir gaýtdy. Ne bileyim çekýär şol. Ey ana. Ana. Munum geçip berýän ma? Munum geçipmi? Ýene şeýit ýaşy. Ýene nesye? Şeýit ýaşy. Ay bolýar. Şeýit ýaşy. Ay şeýit berse bolar da ýoş. Onu şu tügülemiş kameraçylarym muzwatar. Ha. Ýene ne edibini aýtjak gal. Näme hawa? Şeýlik. Öý men näme etýänni? Näme etýän? Toýa gitmeli bolýana. Hawa. Birinji näme sorýanny sene? Näme sorýan? Toý ýerde kamera barmy diýe. Kamera var mı? O bağım
kamera basıyorum ketyalar diyerek. Hawa. Bolmi sakalan sıyıracak olamak, tuvalet düşecek olamak. Ha. Eşikimim salcamak, eşekten üç kaydı veriyen. Şodursun o. Neyle olay o kadar et çıkarıyorlar o. O kadar edip. Ha, dilin çalıştırsan düzelt gelir. Ay ne ettin ay? Ey bir yalta yollarım horlap çıkarırlar mı? Şoň çynym bara, men aýtjak bolýandadyň seziň pyrlyk guturma gaýdaýyn. Ayt. Anajanyň şuň kutoyna çaragaň şuň kutoyna hyzmat edýän oglanyň ählesin janar sag boldun. Ömürleri zok oldu. Etrafymyzda, vilayetimizde toýlumyzy bele toýu megretýän Hawa. oglanyňyz. Hawa. Anajanyň syýly hormatyny saklap gelen oglanyňyzyň am jany sag boldun. Ey ne beş mana tölediler mi ayollar sana? Yok lay düýün akşam toýum etdim, hem etdim, maňa da hyzmat etdim. Uy ha düğün akşam senin toyun emmedi bana diyen mi? Şu anajanyň toýuna gelen märekäň ähilsesiniň Aha. ýüzlerim, yüreklerim, Aha. yigit demedin juicy, den anlamadın sum kızım, ilmi dama gülüp dursun. Hurra! Dur. Ana. Hey tuvalime. Hey ne mi kızan? Hav. İnin bir zat koştun mu ya koğunumu mi? Hava yerden sığırım sıra koştum ağam. Yok. Men sığırın soram oku. Şu an sizin bir zat koştun mu ya koğunumu diyen. Yok, şuma sen kutludun demey. Ama men kutladım. Näme diýdin? Men yüzüňizem yüreğiňizem gülüp dursun dedim. Benim yüzüňizem, yüreğimizem, çügüýüňizem gülüp dursun dedim. Hey dikkim. Cübleme gülýäm o. Yürek näme gülýämi? Yürek gülenler soň adam yüzü gülýärdi. Jogulun soňa ýeti gülýärdi. Ay ne ettin? Cübüne edip gülýär. Yürek näme gülýär? Yürek diýlen ýylgyr ya. Şondan soň adam yüzü gülýär. Ay ne ettin ay? Aw ýene cübüne edip gülýär. Jügä gatdy gülýär ey potkuş. Sesli mi ya sessiz mi? Sesem maýysam maýmyrat başon. Ay ne ettin? Hanan ne estik görünle? Nämäni? Yankşızı bin gülküdürey. Ay bolýar şuňa köpçülik tökman, näle çagada kanam gydyr. Ay bolýar dilegelli bilegelli eştäýelli. Bolýar. Sagır hemmem eştärin gerek çübin gülküdürey. Çügüýüňizde esjeňmi? Eşteli. Çügü. Kide. Şol Kide. gülküsünü. Ay Eşit görerek. eşteli. Şuna sal 5 manat koydururum bilmerdiň şu çügüýüni. Be 5000 manat. Bol gülçük otdan ne çügü şuma. Yo dur. Ay yo Bir basın değil. gerek. Onu 5000 manat alanda soň gülýär mi? Gülay melekeninde. Yo gerek gellay. Bolmana sen karnına açkal gülke ýatyň otşýama. O anna karaýa sal nahar bermede aşta kelip gürlemedin. Karnyň doýuryň ondan soň buraya. Açık diýen adam dolan soň gülýär. Ha oňum dollugy doýdugy diýäňmi? Hawa. Ey dikkim şu gülkü barada satirikleň artistleň aýtýan bir söz bar bilýärmi şonu? Näme diýerler? Yılgıran ýyly ýygyrt düşmezmiş diye. Adam çyn ýüregi bilen ýylgyrsa, şoň ýüzünde ýygyrt bolanok diye. Ay ne ettin ay? Awa, O ağam öýde käbe diýen. näme diye? Ölür ýala kol pul ertip ýylgyraýo dogon senem diýdim. Hawa. Ýylgyrsam ýüzüme ýygyrt düşýär diýär ola. Ay ne ettin ay? Ay ýöne dikkim mena şu gurruna anan ýany dikkim. Ha. Men misaly wa, ýyllardan alyp gözüm ýörem okdary. Men misaly özümden alaýanna. Elmide ama gülpýän ýüzüne ýalpylap çykdylar. Ey tüweleme hakykay. Ýüzüň wara goýup ýalçalan ýanyp duray. Şo ýylgyrýandan bolýamka. Hawa, çyn ýylokdan ýylgyrýarymdan bolýar. Fattiş kaka. He. Menem etsin ýürekden ýylgyrýan bolýan. Meňe ýüzüme gaýna usul epilen ýaly. Yo, dikkim sen la ýüregiň bärräginden ýylgyrýarsyň lay. Näme o ýüregiň bär saňyrtyp, näme ýüregim mellek ýerde aýlanp ýörün roýtýanmay. Şuň ýaljak ýürek ştaýda dursun önem ýylgyran şeýlegirek. Yo, ana şeýle diýäji. Sıppakay çyn ýürek däller lay dikkim. Näme o çıppak aýçyn ýürek dedi tikkin dip. Näme men karburator denken jektir diýjek bolýanmy? Yo, onun Çyn diye ýürek şi. yo, bir çuňur çyn ýürek diýen bir Yok, zat bar. Fattiş kaka. Aw. Sen o ýüzüňde ýygyrt ýoklugyny näme bilen okmy? Ya bilemem näme de. Sen özüňe meli seretip gör. He, daýawçylar mı? Hawa. Bar ýalpylap dur. Hawa barın ýüzler ýalpylap duray. Maňa meli seret. Ýuwulyp terlen zorap ýal ýygyrt. Hakykay. Nä saňa meli ser ýürekden gülse maňa meli sen dawandan gülýän rüýtýänmi? Şolary ýürekden gülýänre. Olon kuwa Fattiş kaka. Aw. O sen ýüzüňde ýygyrt ýoklugy nämeden nisene? Hawa nämeden? Ol karnyňdan agam. Ey, karnyňyzda näme dahyly bar ey? Ewa şonda gel bilen o. Ya bilemem näme dahyly bar. Ine baran töňde ýylan dadyň ýeň gerek. Hawa ýyly. Iyyan. Hawa ýyly. Karnyň götürün ok. Hawa. Kuşuň dermelek sallan petirerek. Hawa. Şu ýüzüňde kamyň çektirip durýar daraw. Ay nätin ay. Yine biraz naharidan ağdın bilen gözüňe men bilen batyk galýar gidi. Ha, myň ýetenek taşy hamyň. Ay edil beýle däldir lay senem. Şeýle ağamzan. Haw. O wara. Kim kan wallu uleden olay mary. Öyle mi? Meňe bir zapra kam tur par ýary. Ay hawa sesin Ne gyrjak var bolan ýa. pratsana gedek nowatyn dereli. Neme sesin gaýnak suwga atgaş edelim mi? Sesin gyrjak bolýar ey. Ikisi mırılacak bolýada. Hawa. Şu meleňe maýdan tuştaýda gyrlardy. Ne seret? Näme ol? Bana. Ana. Dаңya. Ana ip boldy. Men şu kıyıngıştanlarına bir daha de begenýän. Hawa näme? Men bilimiňçe şoňa begenýän. Hawa, Bilimiňçe bolandan men kin bilimeden ýalar, potkyşyň bili ýokyn bolandan kellesine dan ýalar. Ey. Yo degipdi ýana, degipdi ýana. Kutlu boldun iniňjan. Gayret Hawa, et tüweleme. Yetenek näme sekler? Yo, şu näme üçin yetenek diýen bolýany bilýärmiňçi?
Köp toyları var yara daylaşı. Şingal kıyıngaçtan yalı bildi. Bulan yetenek yok yetenek deyip şey iki tane tepletip tandıracak oluyor da. Kepik dümmekleri köpere alacak da. Aynı izin kıyıngaçın tügüleme tordu dostum kıyıngaçın. Akmurat geliyor bula maskerede uğradaydı yani. Akmuratcan. Gel ananı tenim tügülemeni Akmuratcanım tügüleme billi oğlunun biri. Bula dünün körçek oğlunu bilinen yağını adırtıp gelip durayırız. Tot düşün bilini ayırtar saray. Janına sağ olsun. Bir yer şarp yas körpeler var dogonlar. O yer şarpari. Tuğulama. Tekki bilen. Potdiş 13. aylığınadan yal bolandırın. Toyma dogam ediyas. Tuğulama gelen mehmanlar eýri oturunok. Hemme adamlaryň ýüzlerine şatlyk, şuhun ellerine soğuk, dillerine ýakşyn etler. Toy ýerleriniň bugün gogundary maşyk, şon ýaly kapylary maşyk. Taşak başyna oturan mehmanlar, dogonlar, dostlar, şon ýaly işleýärler maşyk bolsun diýip aýdýar. Şunu güne şara gamadan, akşugul daýdymadan, peýgamber ýaş toyuny gutlak gelen akşugul daýdymadan dogon gatnaşlar ba. Gödel paýtagtymyzdan gelen dogonlar jigler. Gymmat bakal sowgatlar bilen ýakşy netler bilen fiş artyklar bilen şunky toýmadan şaýat bol gatnaşýarlar. Eger mümkin bolsa, biz şunu ýa bir goň şuwgyny imsanlar ýerine ýeterse, bir begenlerde goňordyk diýerler. Hormat bilen gödel paýtagtymyzdan gelenler, tezenden gelenler, hemme dogonlar jigler da ýegenler tanys meýdan şamada tantaşagyr ýaz. Muhammesan şeýleki bilen Bagtyar Jumaýew. O şuwgyny imsanlar bilen toýma dogam edýär. Men seni anjadyp gülmerin eze, yelgarsana, yelgarşyňa döýrügen. Şytylsam näderin bilmerin eze, yelgarsana, yelgarşyňa döýrügen. Gamabatmy ogluň bolsa udokda, arym başyň sypala elim udokda, mekrin halas eder meni udokdan, yelgarsana, käbem, yelgarşyňa döýrügen. Maňa ýetmeýänler tämi hoga däl, ya aýratyn tapylgasy doga däl, ak pataň almasam işimir waş däl, yelgarsana, käbem, yelgarşyňa döýrügen. Mehriban enelemer oýulama jyglama diýmedäme ýerkerkäsin sadan alma sadren, başymal, Batyarjan. Aýdym bilen aşylasal.